Türkmenin arwany düýesi. Türkmenistanyň çägine düýdarçylyk bilen meşgulanmak öz göz başyny ören ir döwürlerden alyp gaýdýar. Türkmenistanyň Ahal welaýatynyň Kaq etrawynyň Meanowasynyň goloýundaky biziň eýýamyzdan öňkü 4-nji 11-nji müňýylliklarda ýaşaýyş bolan Altyndepe'den tapylan düýä tirkelen 4 tügürli arabaň palçykdan ýasalan şekilem mundan 5000 ýyl ozal Türkmenistanyň çägine düýdarçylyk bilen meşgulanlypdyr diýmäge esas berýär. Türkmen halkynyň umumy adamzat sivilizasiýasyna gaýtalanmajak. Oşonda olam Türkmeniň arwany düýesidir. Dünýäde Türkmen arwana diýsen, onu bilmeýän ýeri ýok. Türkmenistanyň çägine Gumda şäheriniň günorta ýanyna 80 kilometr töwereginde Gäwrül diýen ýerde düýäň öýleri tapylýar. Ýuwaş-ýuwaşdan müňýylyklaryň dowamyny arwany düýesi ýaşap adamlaryň durmuşyny ýaratýar. Umuman örküşli düýeler iki görnüşlidir. Düýeleň iki örküşlisi ilmi dille bakteriýanlar, ýeki örküşlisi dromedar diýilip adlandyrylýar. Ýeki örküşli düýeleň 30 goloý görnüşi bolup, olaň ýaýran ýerleri Demirgazyk Afrika, Arabistan, Eýran, Irak, Owganistan, Hindistan hemem Pakistan döwletlerdir. Türkmenistan ýeki örküşli düýeleň iň köp ýaýran ýerdir. Dromedarlar köplenç türkmenlerde adlandyrylýar. Ilmi dünýäde de arwana ady bilen bellidir. O düýeler ýurdumyzyň ysly hemem guruk gowatyna, garagymyň giň sähralygyna iň uýgunlaşan tokum bolup, Türkmen halkynyň umumy adamzat sivilizasiýasyna çykaran gaýtalanmajak sungatydyr. Arheolog gadaw agtarşy netijesinde tapylan keramika taňsyň ýüzüne çekilen suratlary, ýa-da aş tabanyň düýbüne çekilen şoň ýaly düýeleň suratlar, şekiller bar. Tarih çeşmelerinde olu sowut edýär. Ne şolaryň üstü bilen biz 5-6 ýyl ozal türkmenler ata-babalar şo wagtda düýäni işmal hökmüne ulanypdyrlar. Nişan tasdikleýän zat. Türkmen halkynyň durmuşyny arwana düýesiniň ähmiýeti ören uly. Şoň üçinem Türkmenistanyna arwana düýesiniň tohum arasalygyny, genetiki aýratynlygyny saklamagy, goramagy uly üns berilýär. Öz tebigaty boýunça arwana düýesi asuda, agras, asylly häsiýetler bilen tapawutlanýar. Arwana düýesi Türkmenistanyň çägine ähli welaýatlaryna giň ýaýran. Aýratynam ol Garagum çölüne diýsen uýgunlaşan. Umuman Garagumy düýesiz gödegine getirmek mümkin näl. Türkmenlerde düýäň piri Weýs Baba hataplanýar. Riwayetlere görä Weýs Baba gadymy zamanlarda belli düýe çopon bolanmış. Düýe barada oň bilmeýän zat ýok eken. Yer gelen aýtsak türkmenlerde düýe çoponyna sarwan diýilýär. Özüniň sırly aýratynlyklary bilen arwana düýesi Garagymyň jogdaly ysy şertlerine arkaýyn ýaşap bilýär. Tomus aýlary Garagymda howan gyzgynlygy 50-60 derece baranda da düýe ýasy dawanna arkaýyn gezip ýa-da artky dawanlarynyň döşünnäki, şeýle de jübüt-jübütden diýillernäki, goluň çykýan ýerlernäki we buutluň törseklerindäki
ıssa hemem soğuğa çydamly gaty gawarçaklaň 9 nokodyň üstüne arkaýyn çöküp oturup bilýär. Şu ýerde düýe oturdy ýa-da ýatdy diýilmän, düýe çökdi diýip aýdylýanlygyny bellemek gerek. Ol çök diýip çökerlýär, çuw diýip turdylýar. Düýe çöken wagty uzyň aýaklaryny epin edip öz aşagyna ýygnap bilýär. Tawyk şekilli tegelek dawanlary örgün çägede düýäni çäge batyrmaýar. Arwana düýesi suwun gyt ýerine onuq malan iýip bilmeýän iri wallakly otlary bilen, gyrymsagaçlaň, odun çöpleň pürleri bilen ýyl boýy oňudy edip bilýär. Kökleri ýerasy çuňluklardaky ygarlyk atlaklara ýetip bilýän ýannyk bolsa, düýäň iň oňut görýän höregidir. Ol sallanşyp duran dodoklaryň ýerleşi, hemem guruluşy bilen tapawutlanýar. Ýannygy howatyrlanmadan agdyryp iýip bilýär. Düýe ıssy howada uzak wagtlap bir hepdeden 10 uneçenli suwsuz oňup bilýär. Düýäň içýän suwunyň mukdary oň suwsuzlyk derejesi bilen baglydyr. Gadim döwürlerden bäri arwana düýeleri türkmenleriň arasynda özüniň ýük göterjiligi bilen hem de çydamlylygy bilen has tapawutlanyň üçin biziň ata-babalarymyz beýik ýüpek ýolunyň ugry bilen haritlaryny äkiden garagymyň jümmüşi bilen şo diňe düýe malynyň güýjünden peýdalandyrylar. Sebäbi düýe mal suwsuzlygy, açlygy, çydamly mal bolan üçin biziň ata-babalarymyz uzak ýoly diňe düýe malyny ýollaşy edipdirler. Durmuş tejribesine hünärmenliň ýazmagyna görä, günni 2 gezek suwa ýakylýan düýe her gezek howlukdurylmasa 15-20 minutda 3-4 pedere suw içýär. Gaty suwsan düýe 135 litre çenli suw içip bilýär. Ýaşynyň ulalmagyna görä, arwana uzak aralykda suw bardygyny 10 kilometr aralykdanam duýýar. Tomsuň jowdaly syzyny uzak wagtlap suwsuzlyga çydamlylygynyň esasy sebäbiniň birim oň örküjünde köp ýağ toplap bilýänligidir. Gyşda bolsa düýe ören uzak wagtlabam suw içmän çydap bilýär. Düýe beýlek haýwanlar ýaly jowdaly syda salkyn saýy gözläp ýörmeýär. Oň aýratyn bir geň häsiýeti, olam aşy suwsan wagty göz güni güne wakyp oturmagdyr. Oň näme üçin şeýle diýenligi büýük häsiýetli malyň sirli häsiýetleriniň biri bolmagyna galýar. Arwana düýesi şeýle bir çydamly. Halkyndan akwaty gyşlat bolsa 3 aýlap suw içmän oňup bilýär. Oň ýüňi bar. Oň özü bir aýratyn bir görnüşli galkan bolup durýar. Düýäň ennamyny ıswaty gysany da desler agram düşenne düýe derliýär. Şol ýanky ýüň der saklaýar. Bu wagt goýuran okdy. Ine şolum ennamyny halkan saklamaklygy ulokan bir serişde bolýar. Arwana düýesi özüniň agra siýasety, goruk hemem ıssy howa şertlerine uýgunlaşanlygy, hojalykdaky müngu talaplaryny kanagatlandyrmagy ukypdygy bilen türkmeni iň ýakyn mallaň berdi diýsek ýalňyşmasak gerek. Türkmenler düýäni ulug hökmüne has ýerki döwürlerden ulanyp başlapdyrlar. Suwsuz ymgyr çöllerde, ulgam çägeliklerde, ýolsuz, ýodasyz menzillerde münmek üçinem, ýük taşamak üçinem asyrlar boýy çalşyrylyp bolmajak ulug hökmüne arwana düýeleri adamlara hyzmat edip gelipdir. Ýerki döwürlerden agyr ýükleri uzak aralyklara aşyrmak üçin düýe kerwenleri esasy rişde bolupdyr. Beýik ýüpek ýolunyň esasy ýeketek diýen ýar ulugy düýeler bolupdyr. Biziň ata-babalarymyz o şäherden o şähere sewda işi bilen meşgullanyp düýe malyny öz ýüklerini ýükläp, haritlaryny ýükläp gidenlerini 5-10 düýeden düýe tirkeglerini emele getiripdirler. Şol düýe tirkeglerine bolsa kerwen diýip at beripdirler. Kerweniň başyny çekýän adama bolsa düýekeş diýipdirler. Kerweniň garamatyny göterýän adama bolsa kerwen maşy diýip atlanyrdylar.
düýe maly bakılan wagtynda ayağına duşak salınıp bakylýar. Sebäbi düýe malynyň ayagy uzyn bolan soň uzak öýerlere gidip öz öýersinden has daşa düşmeli üçin ayagyna duşak salynýar. O duşak düýe malynyň iýmitlenmegine, otlamagyna hiç ziýany ýok. Düýe malynyň esasanan bara tutar gapdandan, ýani çep gapdandan baryp duşak salynýar. Düýe malynyň uzak öýerlere äkidilenine ýa-da bir ýer göçme edilenine öýer meýdanynyň ortasyna düşlemeli bolanyna ahyl kaşar ýok gerne düşün küçük çukurjuklar gazylýar. Düýän şoň içine gawasaň şo çukurdan ätläp geçmäge çekinip şoň içine düýe maly durýar. Arwana düýesi dol güýjüne girenne oňat jaýlaşdyrylyp ýüklense, almy tejribelere görä öz agramynyň ýarsyna çenli ýükü göterip bilýär. Arwana düýeleri orta agram bolsa 400-600 kilogram hasaplanýar. Arabada bolsa 2 düýe adaty ýollarda 1,5 tonna ýükü kynçylyksız çekip bilýär. Arwana ulu hükmünde diňe işde ulanylman. Eýsemol türkmeniň toý şahatlygyny deň paýlaşyp beripdir. Türkmenler asyrlaň dowamyny kejebe gurap, gelin almagy düýeli gidip gelipdirler. Çölüň hemem asy howaň peýalwany bolan türkmen arwanasy üznüksiz hem arzan azyk çeşmesi bolup hyzmat edipdir. Hemem edýär. Düýeden alýan azyk öňler diýilende elki bilen oň adam süňüne tenekar süýdi, çaly gözüňe gelýär. Ýöne onun öňünçe gelin esasy öňünden biri bolan düýeleň berýän köşekleri barada gurrun edelim. Adaty tebigy şertlerde enen eni düýe bütün bir ýyl gowrasyny göterýän köşegini ýyl aşa botlaýar. Düýe maly aýratynam arwana düýesi hamrak bolýar. Ol köşegini it guşdan, mörmöjekden, hatda çopanynyň bir goraýar. Düýe öz burçly täsin janlar. Ol botlanyň soň beýleki mallar ýaly alyp sagyly berilmeýär. Adaty şertlerde düýe ilki emer ýaly köşegi berilýär. Eneti idirenden soň köşek noktasyndan çekilip düýe sagylýar. Düýän näme ozal sagyn öwretinde gow edip öwretmeli oňa. Gow mallar da arwana mallar. Arkayyn nurya. Düýe saljak bolanda öýdüňem arkayyn bolýar. Ýadynda galýar da şeýle bir taýhally bolup barmallar mallarny tutorundan marp sagmaly. Çep tarapyndan marmaly bolýar. Sag ýüzünden köşege emýär. Düýe sagylýaka çaga döwürlemizde sanaýadyk biz şonu. Hörele maýam hörele mesen boldy. Tahyr ýerde tagtama alypden noktamma. Aýryldaýda ýanymdan özüm sagjak düýäm diýip düýe sagan bolardyk da şeýle aýtgysy bar da şolatlar. Tagmy uredilen arwana sagylyan wagtyny özüni paraga darp barýar. Şonu da duýgur arwana diýerler, öz öwrenşen sagamçysy bolmasa biýmadalyk tapýar. Düýegünni 3-4 gezek sagylýar. Alimlerdir hünärmenliň hasaplamalarına görä arwana düýesi bir gece unnide 8 litr süýt berip bilýär. Şoň üçinem bir düýe sagym döwrüne 2500 litr. Belli belliler bolsa 3500, 4000 litre çenli süýt berýär. Düýäň sagym döwrü 1 ýyl. Kähalatlarda 15 ay dowam edýär. Türkmen halky asyrlar boýy düýe süýdünden bir näçe ýokumly, berhirlik hemem derman häsiýetli öňüm taýýarlap gelipdir. Düýje ýon agaranlar alýas çal tutsaňda Tomsuňyň bolan sadyklar ýetişýär, çalylar ýetişýär. Onun mallar, düýe mallar ýen soň o çallar güýçleni ugraýar onu. Bir gow belli süýje tagam bolýar da ýokumly. Düýen çal agaranyň gaty ýokumly, gaty ýokary derejede işden atýar. Düýe süýdi ýeketep beşirilmeýän ulanýan süýtdir. Düýen süýt çalynyň dermanlyk häsiýeti halk lukmançylygyna da
ilmi tecrübe barlyklar netijesinde de ikrar edilenler. Düýe süýdi bir näçe ketelleri bejermekde özüniň milhimlik käsiýetleri bilen tapawutlanýar. Düýäniň süýdi bişirilmeýär. Adamyň teşneligini gandyrmakda düýe çaly iň oňat içki hataplanýar. Alymlaryň tasdiklamagyna görä, onda A, B, C vitaminler köp hataplanýar. Türkmeniň arwany düýesiniň ýene bir öňümi oň gymmat bahaly ýuňudyr. Düýeler ýylla bir gezep, ýazda howa gowy maýlanyny ýuňy düşüp başlany gyrkylýar. Düýe ýuňy renk almaýar. Şoň üçin ol boýalmaýar. Türkmenlerde düýäni oň ýuňuny keramatly hasaplanýar. Düýe ýuňynyň dert bejerjilik käsiýetiniň bardygy hemme belli. Şoň üçin türkmenler düýe ýuňuny gaty ägälik bilen ulanýar. Ony aýak astyna boljak ýerde ulanmaýar. Hojulukda düýe ýuňundan saçak, duýdy çyýgdan goramak üçin duýul torba dokulýar. Düýe ýuňundan dokulan saçaga dolanan çörek eswatlap gatamaýar, heňlemeýär. Hatda dürli möýürmejegem ondan daşly durýar. Düýe ýuňundan 50 dokulan matadan ata-babalamy çäkmen tikipdirler. Oňa agar çäkmen diýilýär. Agar çäkmen diýilýär o. O agar çäkmen qışa soğukdan goraýar ol. Tomsuňyň gyzgyndan goraýar. Ýazyň günler ýaş-ýaşa içine geçirenek adamynyň innamyny şeýle bir ýakymlylar şol. Bu düýe ýuňundan guşaklar ýasalýar, saçak dokulýar, owadanlap. Şol çörek saklan hem ýumşak saklýar, hem ýokmly diýär. Onuň düýe ýuňlarynyň ýastyk ýasalýar. Ýorgan edilýär. Düýedarçylykda sap tohum düýeleri wagt etmek, köpeltmek hemem ýaýratmak maksady bilen dürli ýyllarda geçirilen sergilere arwany tohumynyň bolan düýeleň iň saýlamalary gatnaşdyrylyp, ýokary baýraklara münasip bolupdyrlar. Şeýle sergileň biri Aşgabat şäherinde de geçirilipdir. Şo sergide Sakarçaga düýedarçylyk hojalygynyň batly hemem Balkan lakamly sap tohum erkek arwanalary çempion ýylyp eglan edilipdir. Saýlanan perwaýsyz gök owadan lakamly inen arwanalar bolsa, saýlama, ýani elita düýeler diýilip eglan edilipdir. Batly Moskwada halk hojalygynyň gadananlarynyň sergisine arwany tohumlarynyň bolan düýeleriniň arasynda birinjilik almak başarypdyr. Oň beýikligi 202 cm, agramy 933 kilogram, gyrkylan ýuňy 6,5 kilogramy deň bolupdyr. Şo sergide udyň ayak lakamly inen arwany da ýeňiji diýilip eglan edilipdir. Soňraky geçirilen sergilerde de türkmeniň arwany düýeleri iň ýokary baýraklara münasip bolup, olara ähli görkezler boýunça taý tapylmanlar. Şol saýlama arwana düýelerim geljeki tohum arwanynyň genealogik ugurlarynyň düýbini tutupdyr. Häzirki döwürde de Türkmenistanyň milli ykdysadyetimiziň esasy puwdoklarynyň biri bolan mallarçylyk aýratyn ähmeti ýewirli. Puwdoň ösmek üçin düýpli özgertmelere zerur bolan şertler döredildi. Bugun giň giden gum depeleriniň jümmüşine döredilen türkmen köli, oňa goýan şorsu akabalar bolsa, Türkmenistanyny düýedarçylygyň hem ösüşiň täze ýerine götürmäge şert döretdi. Gadim döwürlerden mer türkmen fährasyna pey wagtyna geden, goralyp, apalanyp biziň döwrümizde gelen dünýä meşhur türkmen arwanasynyň ady bugün arşa göterilýär.